بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Hudaý tebarek we taala hemmeňiziň taat we ibadetlerinizi öz fazly kerem bilen kabul etsin musulman dogalla. Hudaýyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan ellerinizi, sanaýan tesbihatlaryňyzy, takdisatlaryňyzy Allah öz fazly kerem bilen hemmeňizden kabul etsin. Bir oturşykly, jeleseli, mübarek bolup Allah hemmemizden aýtýan eşdiýärlerden kabul edip aytýan eşdiýärlere amel tawfygyny Allah nesip etsin inşallah. İmam Müslim'in rivayetinde musulman dogalla Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir mübarek sözünde aýtýar: "Men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sahhalallahu lehu bihi tariqan ilal cenneh." Haýsy bir adam bir yol, bir mesafet teýese, yol artsa, bir ilm öwreneýin, Hudaý dinini, Allah'ın dinini eşdeyin, halallan, haramdan, doğurdan, doğurdadan eşdeyin deyip bir yolu adımın artıp ilmin izinde geçse, Hudaý tebarek ve taala şol adama cennetin yolunu yeňil eder, cennetin yolunu açar diye Resulullah aleyhisselam. Her gaýsyňyz bir yerden gelipdirseňiz, sawuk hawada, maturly, ya maşinli gelip ýanyňyza ýoldaş alyp gelipdirseňiz, şi mübarek jelese Hudaý agdalya, din agdalya, Resulullah aleyhisselam'ın mübarek sözleri agdalya deyip halallan, haramdan, doğurdan, doğurdadan eşdeýil dinden gelipdirseňiz, şi ýoly adypdyňyz. Allah Hudaý tebarek we taala inşallah cennetin ýolyny hemmeňize müyesser edip cenneti hemmemize inşallah nesip etsin. Musulman dogalla Hudaý tebarek we taala İnna Allah Teala akhfa arba'atan fi arba'atin. Allah dört zadyň içinde mahfi etip goýupdyr, bukdurup goýupdyr musulman dogalla. Hudaý Taala dört zadyň içinde bukdurup goýupdyr. O dört zat nämeke? Musulman adam gezip ýöke, ýaşap ýöke, hemişe bernamasynda bir dikkat etmeli zat daşy. Yani bir zindigisinde bir ameli etmeli zadyşy. Dört zady Allah dört zadyň içinde bukdurup mahfi etip goýupdyr. Eýün şäkis näme şoň? Rizahu fi taati. Allah öz razyçylygyny, rizayatyny Hudaýyň taatiniň içinde bukdurup goýupdyr. Yani Hudaýyň taatiniň içinde olokon bolsun, gişik bolsun, şaýat bir adam bir mesjidden bir däne gylaýyrsyn, Hudaý şo sebepli şondan razy bolup cennet bersin. Eýün şäkisi Hudaý Taala şu dört zadyň içinde bukdurup goýupdyr. Eýün şäkisi Allah öz razylygyny taatiniň içinde bukdurup goýupdyr musulman dogan. Emma ikilençisi Allah öz gaharyny, haşmyny, gazabyny günäň içinde, mäsiýetiň içinde bukdurup goýupdyr. Yani günäni gişik olokon diýme. Şayet sen gişik diýen günäň Hudaýyň gahar şonda bolakadan sen oda girmäňe sebep bolsun. Emma üçlençisi Hudaý Taala icabeti, yani hemmemiz Hudaýdan isleýän zatymyz var. Dünýewi, ohrewi isleýän zatlarymyz var. Allah'dan dilemekligi, icabeti dogan içinde bukdurup goýupdyr. Yani sen Hudaýdan bir zat isleýän bolsaň, ýoly doga etmeli. Haýsy dogan kabul boljagy, haýsy bir neferden ýagşy adamdan hayır doga alanyň kabul boljagy, haýsy dogan içinde sen icabetiň baglygyny Hudaý bukdurup goýupdyr. Haýsyndadyr mälimde. Emma dördülençisi Allah'ın bukdurup goýan zady weliyyehu fi ibadih. Hudaý öz ewliyalaryny, dostlaryny kimin gawdygyny Allah öz welilerini bendeleriniň arasynda mahfi etip goýupdyr. Ewiňden gelýän adam, ewiňden çykýan adam, her bir adam bolsa da şaýat Hudaýyň dostdyr. Pes Hudaý Taala dört zadyň içinde bukdurup goýupdyr musulman dogalla.
Öwünçäkisi Allah öz razylygyny, rezayetini aýtdyk, taatiniň içinde bokdurup goýupdyr. Yani Hudaýa motiv bolmaň içinde, Hudaý ibadetiň içinde goýupdyrmyn musulman dogalla. İmam Muslim rivayet etýär: "Beynema raculun yemşi bi tariqin wajada ghusna shawkin ala tariqi fa akhara fa shakara Allahu leh fa ghafara leh." Hudaý bir adamy cennet beripdir. Rasulullah aleyhisselam aýtdy musulman dogalla. Hudaý nämeden razy boljaklygy mälimde. Hudaý bir adama cennet beripdir. Näme sebepli? Olakon ibadetler etdimike? Gijeleri yatmadymyke? Ýamydam aglak gezdimike? Ýamydam araza tutdymyke? Hudaýyň rezaýaty taatyň içinde diýdik da. Bir adam ýolda barýanmyşdyk diýär Rasulullah aleyhisselam. Bir musulmanyň ýoluna geçilýän musulmanlaryň gatnaýan ýerinde bir şaha tiken nuran bolmaly. Şunu ýaly bir şaha ulalakydan tikennu. Ey bu musulmanlara eziyet bolmasyn ýakadan şu şaha tiken alakadan kenarda goýupdyr. Hudaý şondan teşekkür edakadan razy bolup cennet berdi diýär Rasulullah aleyhisselam. Hudaý Taalaň pes rizaýaty nämeň içinde dügmälimde musulman doguldy. Ýolda barýaka bir tiken aýypdyr, cennet şoňa Hudaý Taala şo sebepli berdi diýär Rasulullah aleyhisselam. Inni bir musulmanyň ýolundan bir adam tiken aýyranda Hudaý şondan razy bolýan bolsa, bir tofor musulman hanawadylyň içinde tiken ýaly eziyetli ýaşap ýölle. Ya bir tofor musulman erki adamly we zinanyly we yürekleriniň içinde dert ba hiç kim aýdyp bilmän gezip ýölle. Sen şon bilýän. Bir musulmanyň ýolundan tiken aýyranda Allah ondan razy bolýan bolsa, bir musulmanyň öýünden müşkel aýyrsaň näme bolmaly sen derejeň? Bir musulmanyň yüreginden bir gaýgyny aýyrsaň näme bolmaly sen derejeň? Her bir adamyň zindigisinde gynçylyk bar. Hatda şymat bir waziýetde öňüň bilýän, birini bilýän da, şon musulmançylyk bilmedik kişidirmeli. Musulmançylyk bilen kişidirmeli. Yani musulmany arka boljak bolmaly. Biriniň bilýän tikeni we zindigisinde müşkeli we eliň bilen, diliň bilen bäri başy ýanyna baryp bilmeýän de ýyzynyň namazdan soňra doga et şoň hakynda. Hudaý nämeden razy boljak mälimde musulman dogalla. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek sözünde aýtdy, İmam Buhariň riwayeti musulman dogalla. Allah'ın razyçylygy taatynyň içinde de hatta sen şayet bir musulmany elinden bir zat gelmesin hayır etmek. Diliň bilen şayet ýanyna barmany çekinýän boldyň, bilýän şo biçäreň bir müşkili we derdi we ýyzynyň doga etseň şayet Hudaý sen şo etýän işiň sebepli senden razy bolsun. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam İmam Buhariň riwayeti قال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. Hudaý Taala men boyun alýanlypdyr. Bir gawy ýagşy işleýän bendeliň öz işlerini, müşkellerini hal etmäni men boyun alýanlypdyr da Hudaý Taala. Haýsy bir adam, haýsy bir musulman dogonyň bir hajatiniň ýerine bir müşkeli düşüpdir. Bir gereftarisi var. Bir zady işi giyir bolupdy. Şoň ýerine şol sırfynsa, şoň hajatyn bitireýin ise Allah da şo benden öz hajatlaryny bitirer diýär Rasulullah aleyhisselam. Pes Hudaýyň razyçylygy taatynyň içinde. Sen nämede Hudaý senden razy boljagy mälimde musulman dogalla. Bir ulamalyň bir aýtdy, bir ýaş jawan izdivaç eden bir erheley 6 ay bolupdyr izdivaç edenlerine. Häzir bir wagt geçene ahunada den urtdyrlar. Biz ikimiz müşkelimiz var, oňuşmaýas. Näme şunu oňuşmaýaňyz? Onda sen bir şam wagt bize bir gel. Biziň öýümizde bir gel, sen biziň aramyzda oturdy, biziň müşkelimizi hal et. O da bir Hudaý alimliň biri barya iki däne erheley täze izdivaç eden 6 ay bolupdyr izdivaç edende näme şunu oňuşman ýölle. Bulara bardım diye heminki şolun hayatyna gafsyndan giyirip başladım. Gördüm bulan zindigisi bir gaw refahiýetde. Yani öýlerini göreňde tejammulatdan bir gawy. Pes maddi kısmatdan bula kemçiligi bolmaly. Gafyny açdym, giyirdim içerik. Behterin halatda bir şik zindigiler var. Ohan bula heminki oturdular, öýler aglap başladylar.
biz şu oňuşmaýan zatlarymız ýakydan başladyl eýýäm Allym nämäňsini oňuşmaýanlaryny. Siz häzir müşkilinizi aýtmakaňyz men sizden bir zat isleýänipdir. Ol alim. Men sizden isleýän zatym şi bir 4 tane bir muhtaç hanawadalar men size bir belli deýinipdir. Ayda heftede şolary bir aýlannan durun. Şolaň näme kem kesir var? Şolaň hajatlaryny bitirden durun. O bolýa dipdir. Siz şolardan soňra men size nämeňsini zat etýäniňizi aýtyp bereýin diýe şo bilen aýtdy. Bir 4 tane muhtaç hanawadan bulary muarrify etdi. Heftede, aýda şolardan habar almaly. Bir hefte geçse ýankyladan urýar. Biz netijemiz allyk, jababymyz da allyk. Onda näme? Biz ozal oňuşmaýan zadymyz öýüň düşeğiniň üstünde biz gurrun etýädik. Oň rengi näzire bolmaly. Moblumyzyň üstüne oňuşmaýatdyk, rengi näzire bolmaly. Biziň ihtilafymyz şu zadyň üstünde. Emma bir muhtaç hanawadalar sen aýtdyň bardyk, biz düşeň rengine oňuşmanýys. O biçareleň öýünde düşek ýokmuşdyk. Biz näme üstüne oňuşmanýys? Sen aýdan eden işinden biz ders allyk, biz elhamdülillah inne gawy. O göze asılıptır. Ey musulman dogolla. Haýsy bir adam bir musulman dogonyň hajatiniň ýyzynda bolsa, Hudaý da şoňa hajatyny bitirýär. Yani näme müşkelaty bolsa, näme kemçiligi bolsa, nirde gysmatdan bir öz ihtiýajaty bolsa, Allah musulman dogonyň hajatynyň ýerine gelýäniň keyin bitirýär musulman dogon. Pes Hudaýyň razyçylygy, rezaýaty Allah'ın taatiniň içinde. Allah'ın taati näme üstüne düýmälimde. Emma şoň bir ulukon Hudaýyň razy bolýan zadyn Rasulullah aleyhissalam aýtdy, musulman dogonlaryň hajaty bir ihtiýajaty var, bir görýän, bir müşkili var. Şonu hel edeýin diýseň, şuly bir ulukon alamet Rasulullah aleyhissalam aýtdy, Hudaýyň rezaýatyny düşmekligi musulman dogonlar. Ya adamlardan gözeşt etmek. Şu zamanada beter azalan zat musulman dogonlar. Hazreti Musa ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam Hudaý Taala'ga aýdypdyr musulman dogonlar. Ya Rabbi, innen nas yaquluna fiyya ma laysa fiyya. Ey Hudaýa dipdir Hazreti Musa. Adamla min moretde bir zatları aýtýärler, bir zatları gurrun etýärler, min galbym agyrýar, ýüregim agyrýar. Bulan aýtýan zatlary minne ýok zatlar. Şonu menden aýyrsan adamla men ýerden gurrun etmesin dipdir Hazreti Musa. Hudaý Taala näme dipdir? Fa awhallahu ileyh ya Musa lam aj'al zalika li nafsi fa kayfa aj'aluhu lak. Ey Musa, muny menden dileme, muny menden isleme. Özümden sirin meni Hudaýa degilen wagtynda men olar hiç wagty dillerini baglamaýan dipdir. Senden sirin baglamar, sen muny menden dileme dipdir. Adamla sana kep getirse, Hudaý Taala Kur'an-ı Kerimde aýtdy: "Femen afa we aslaha fa ajruhu ala Allah." Haýsy bir adamdan sen afwetsen, gözeşt etsen, sen sogabyny Hudaý Taala men özüm berjek diýe. Eşdiýänlersiňiz, kän zatlar Hudaý Taala men bi hesap özüm berjek. Arada tutýan adam men özüm berjek diýe sogabyny Hudaý Taala. Sabr etýän adamlar men özüm berjek diýe Hudaý Taala sogabyny. We bir ýerde şu adamlardan bir eziyet eşdiýäňde, ey Hudaý için geçeýin diýsen, Hudaý şunu bilen senden razyçylygy, rezaýaty sana düşde düşämal musulman dogon. Adamlardan affetmek bir ulamalyň bir ýerine bir wagt bir ýer sevipdir da. Ewinden çykakadan sevipdir. Ol buzurglar aýdypdyr. Eger sen dogry aýtýan bolsaň, sen maňa bir zatlar aýdyp duruň, menne ýok zatlar sen aýdyp duruň. Eger sen aýtýan zadyň dogry bolsa, Allah men günäm geçsin dipdir. Sen aýtýan zadyň dogry bolsa. Ýok, eger de sen yalan aýdyp duran bolsaň, men hakymda ýok zatlar aýdyp duran bolsaň, onna Allah sen günäň geçsin, sen yalan aýdyp duruň dipdir. On bagyşlapdyr. Hudaýyň razyçylygynyň sebepleriniň biri ýeneşi adamlardan gözeşt etmeklik. Yani sana bir kep ýetýär, bir dil ýetýär. Ya ýaşap ýören wagtynda gelin gaýny bolup ýaşap ýöň, bir-biriň kefi eziyeti ýetipdi. Ey Hudaý üçin men geçeýin, adam ýeme eziyet bermäýin. Ey bu gurrun ululdyp durmaýyn. Hudaý üçin men geçeýin diýseň, şo bilen sen Hudaýyň rezaýatyna düşsen düşämal musulman dogon.
Son Allah aytdi, men afw etýärleri, gözeşt etýärleri bihisap özüm berjek dipdir. Yani şu Hudaý özüm berjek diýen zatlaryna Allah'ın razyçylygy bolan zatlar şo. Emma ikilenji Hudaýyň gahary günäň içinde mahfi bolupdyr musulman dogallar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh aytýar: "İnna Allaha yaghfirul kebaira fela tayasu." Hudaý Taala olokon günäleri, ey musulman dogallar, Allah olokon günäleri mağfiretine salar, naumit bolmaň, men günäm kendimen. Ken jawan oğully bardy, ay kelas Qur'ana geljek, namaz başlajak, men nagat günä etdim, men nagat edeni işlenme, nagat namazlam gally. Sen naumit bolma. Allah senden geçer dipdir. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh. Emma ve yu'azzibu ala's-sagair fela taghtarru. Bir görsen Allah gişçik günälerden çirim azap berer, hiç wagtda gişçik günä diýäkdan oňa allanama. Allah olokon günäleri geçer dipdir. Naumit bolmaly. Emma gişçik günälerde ay biye gişçik diýäkdany onu hiç wagtda gişçik tanama. Şayet şu sebeple Allah sana azap versin. Ey musulman dogallar, ken bolýan da tahta jawan oğullar bilmeýän etýändirler inşallah. Bir muqaddesat bilen şuhy edilýär. Fezai mecazi giriye, din moratdy, Hudaý moratdy, behiş cehennem moratdy, ya periştele moratdy. Muqaddesat bilen şuhy etmeklik bir gişçik günä tanımaly musulman dogallar. Ol olokon günäleň biri. Resulullah aleyhisselam aydypdyr: "Ey sahabalam, Hudaýdan utanyň, haya edin, haqqy hayany, yerine ýetirin hayany" dipdir. Sahabalar biri aýtdyr: "Ya Resulullah, elhamdülillah Hudaýdan haya etýäs" dipdir. "Yo, ýöne haya etýäniňizde" dipdir. "Kelläňizi saklan, kelläň gawaýan zatlaryny. Gözüňizi saklan, Hudaýdan haya yerine ýetirjek bolsaňyz. Gulaňyzy saklan, diliňizde saklan, Hudaýdan hayany yerine ýetirin" dipdir. Sen din moratdy, bir zady görýän Hudaýyň ayetleri moratdy. "Ve men yu'azzim şa'airallah fe innaha min taqwal qulub." Hudaýyň şairleri var da, diniň bir şairleri var. Olokon Qur'an-ı Kerim ýaly, mescid ýaly. Bizatly muqaddesat bilen diliňden bir zat çykaryp gişçi tanama. Şayet Hudaýyň gahary şo sebepli taňa düşdün. Ya ýene bir olokon Hudaýyň gaharynyň düşürýän zatlarynyň biri adam ey bide gaw diýmeklik. Ey musulman jawan, hazidede şeytan Hudaý Taalaga men sen taat etdim diye. Allah näme diye jawabynda men sen lanet etdim diye. Hazreti Adam Hudaýa men lagzyş etdim diye, ýalňyşdym diye. Hudaý Taala jawabynda näme diye? Seni afw etdim diye. Şeytan rahmetden çykyp gelýän wagtynda nämesine allanyp gelýär? Taatine allanıp gelýär. Şo çykyp gelýän wagtynda Hazreti Adam bilen düşman bolupdyr. Şeytan näme dipdir Hudaýa bak? Meni cennetten çıkaran zadyň sebebi, men cennetten çykmamyň illeti, men aýtdym, men adamdan gaw diýip aýtdym. Sen şo sebepli men rahmetiňden gawdyň ey Hudaýa. Men adamlardan ta kıyamata çellim, adamyň oglanlaryndan şunu selah ederin, dillerini bererin, mena gaw falanydan, ay bize gaw olardan, ay bizine bolup gelip görüşimiz gaw olardan diýdirer dipdir. Şol kep bilen sen gaharyňy düşüren olar diýdim ýaly. Sen rahmetiňden daşaldar dipdir. Yani şeytanyň men istifade etjek zadım, men olokon selahym şu bolar. Men näme diýip sen rahmetiňden gawuldym? Ay mena adamdan gaw diýdim, sen rahmetiňden gawdyň. Men näşin adamyň oglanlaryny aýtdyrar dipdir. Mena gawy, ay bize gawy. Ya o falanyly olokon günäler etýär. Ay bize gaw bolup gelip görüşimiz haka ýemzak, özümiz günä etip özümiz oturşýar. Ay halk ýaly halka eziýet berip duramzak, halkyň hakyny ýip duramzak. Ýok, bu şeytanyň aýtdyrýan zady musulman dogallar. Men bu bilen istifade edip kän adamyň oglanlaryny ýoldan çykarar dip şeytanyň beren wädesi istifade etjek selahym, abzarym şikep bolar dipdir. Ay bize gaw diýmek musulman adam üçin hiç wagt agdamallarda. Hudaýyň gaharyny şeytan şo bilen kawulanlar musulman dogallar. Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyh bi olokon bir ewliýalaryň biri, ariflaryň biri
Hazreti Sufyan Thawri yaş wagtynda, jawan wagtynda bili bükürelipdir. Oha maňa sorapdyrlar, sen yaşlykda bilin bükürelli. Ulaqan adam bir yaşı bir geçen wagtynda ulalşanda bir bil bükürelýän zat be, ulaqallarda tafilýa. Sen näme diýip yaşyň höwere yaş wagtynda bilin bükürelli diýip sorapdyr. Dersa musulman dogullar. Hazreti Sufyan Thawri rahmetullahi aleyh aýtdyr. 3 tane ustada, 3 tane ulaqan alim adamlara ustada şägirdlik etdim diýipdir. İkisine yaş wagtymda, birinin hytmatyna 55 ýyl boldum diýipdir. 55 ýyllap hytmat etdim diýipdir. Emma üçüsi ahir deminde bi iman dünýeden geçip gitdi diýipdir. Men bilim bükürelden zatçy, la hawla we la kuvvete illa billah. Men illeti näme? 3 tane ulaqan ustadlyň näme diýip bi iman dünýeden geçdi. Onu etýän azık ibadetlerini gurur getirýärdiler. Ey bize qaw halkdan niýetdiler. Ey musulman dogullar, her wagtda bir zady görseň ya bir zady eşitseň ya bir zady özüň bir gözüň bilen görýän, ey bize qaw şu kefi hiç wagtda musulman adam aýtmalyda. İbadetini gurur getirmek o Hudaý Taalaň ýanyna inki ulaqan zatlyň bir musulman dogullar. Hudaýyň söýmeýän zady. Allah'ın gaharynyň ulaqan düşürýän illetleriniň biri ey bize qaw diýmekde. Ya ikilensi Hudaýyň gaharyna düşürýän zatlyň bir musulman dogullar. Mıň için neten gurrun etjek bolsaň, ýa geçen hafta aýtdyk. Din ulamalar nagat diniň dermanlaryny aýtýa, emma dermanly köpelliginçe mirizli fitneli artyp başlaýar. Şeýle dawaly çykýa, emma mirizçilikle artyp başlaýar. Hemin şu korona ýaly. Inni bir vaksin tafylly diýilýär ha, ýene bir mowja jedidi çykdy diýilýär. Jehiş tapdy diýilýär. Şu musulmanlaryň arasynda fitneli her ýerden jehiş tapdy da musulman dogan. Emmeşmat ulaqan bir zadyň bir musulman adam, musulman imany bar adam gorkmalymy? Nämeden? Şuma bir ulaqan dert bolupdyr şe. 14 ýaşyndaky oglally, 15 ýaşyndaky oglally bagışlaň aýtýan. Bir ummul habais Rasulullah aleyhisselam aýtýar. Arak Hudaýyň haram eden zady inki teleke zatlyň enesipdir Rasulullah aleyhisselam. 14-15 ýaşyndaky oglally bir ýerde üýşýärli, birine zeň uranmalýarly. Öler duran ýerine bir getirip berýär meselen şonu. Ey musulman adam, sen ýüreginde iman bolsa gorkmalym Hudaýdan. Bir musulmanyň çağasyny sen Rasulullah aleyhisselamyň ummatyny näme diýip fesada çekipdiň? 14 ýaşyndaky 15 ýaşyndaky oglanyň arasynda şu mowt bolupdyr. Oňa da getirip berýär bir näme? Meselen bilen işin ýola salypdy. Öz satan bolupdy. Rasulullah aleyhisselam näme diýär? Ummul habaistir arak. Haýsy bir adam şonu içe gasa, nauzu billah, 40 güllep okuyan namaz kabul bolmar. Bedenini içen wagtynda bedenden çıkmaka, dünýeden geçe gasa, meni Muhammed Peygamber tanymaýan ýaly bolup, jahiliyet wagtynda aýrylan adam ýaly bolup gider. Oňa sen näme diýip bir musulmanyň çağasyny, oň enatasynyň göz ýaşy sen tutar diýip gorkmaýanmy? Bir 30 men 40 men aljak, peýda görjek. Näme diýip musulman jawan oglanlar fesada çekmer, o da ýaş oglallary. Şol bedenden çykmaka aýrylyk gidasa, eýni jahiliyet wagty Ebu Cehlin zamanynda ýa meni Muhammed Peygamber tanyman dünýeden geçen adam ýaly bolup gitýär. Hazreti Ali radıyallahu anh näme diýär musulman dogullar? Gorkmaly zat bir Hudaýyň gaharyna düşämäýin. Hudaýyň razyçylygynyň ýüzünde gezmeli. Hudaýyň gaharyna da düşämäýin nimeler musulman dogan. Musulman adam şondan. Hazreti Ali radıyallahu anh aýtýar: "Law waqat qatratun fi bi'rin." Arakdan birçe gatra. Birçe gatrasy fakat bir guýa damata. Fabuniyat makanaha manara. Ol guý soňram gömülse, oň jaýyndan mescit menara salynsa, lem uazzin aleyha. Şol menaraň üstüne çon birçe gatra damansaň, şoň üstüne çykakadan men azan çekmerdipdir Hazreti Ali radıyallahu anh.
Şoň defesine çykakydan men azan çekmer, näme şol bir gatra nijaset şo takdamantaň diye. Ya eger bir akyp barýan suwy, ya bir derýaga birçe gatrasy damasa, derýa gurysa, ýap bolsa, ýap gurysa, oň jaýyndan soňram otla çykyp başlasa, ey musulman dogan, bulan gorkşun weden, derýa gurýa ha, suwlasyň ýa ha. Oň eteginden soňram ot çyksa, malumy da şondan otlatmar nipdir da. O musulman adam näzir onu öýünde saklamaly. Näzir şol öýde namaz okuymaly. Bir gatra damsa şo tademin azan çekmerin, hatta malumy otlatmar nipdi. Näme musulman adam şeýle musulmanyň çağasyny, hi Hudaýyň gaharyny da şoň üstünden düşämäýin gorkmaly musulman dogalla. On zererini hemmäňiz bilýäňiz. Muň üstüne giýersek biz mowzudan çykdyk musulman dogan. Hemme pezeşkle on zererini aýtýarlar. Bir täzelikde Amerikada bir iki däne pezeş, iki däne doktor merizler gelse, ganimat bolsa şi ýanky hafasywy aragy towsiýe etýär. Aňyrdan gelenlere şunu towsiýe etýän bolmaly. Onun zererini hemme kişi bilýär. Bir iki däne pezeş, ýok şuň peýdasy bar diýip towsiýe etýär. Soňram ýyzarga ýalle, şol ýanky tawlidat alkolin şereketiniň özleri sahamdarmyşdykda. Yani on bir hiç yerde peýdasy ýok. Ola da öz menfaatinden şirimi işlepdi musulman dogalla. O musulman adamın gorkmaly zady. Şi sebepli musulmanyň çağasyny men alude etýän, olar günäge goýýan, Hudaýyň gaharşy sebepli maňa düşämesin diýmeli. Musulman adam Hudaýyň razyçylygynyň ýerine säý etmeli, Hudaýyň gaharyna düşämäýin diýip gaýgyda bolmaly. Ay, biz atla näme namaz ýa-bi bu gurrungle näme adamyň ýüregi pak bolmaly, ýüregi arassa bolmaly. Kän agdalýan zatçy. Bir jawan oglan, musulman oglan ýa bir ýaş zinana hijab urýarlyň ýanyna kän eşdilýär. Ay ýüreg arassa bolmaly. Äsil ýüreg adilýär. Ey ýüreg arassa bolmaklygy alamet gerekkä musulman dogan. Şumat ikimiz bir iki nefer bolaqydan ýola düşdik. Erti bilen urýar, gije saat 12 selim ýol ýörýär. Sopane iýmeteň, nahar iýmeteň, şam iýmeteň, 12-de ikiniz bile oturýan. Ewa bir zat alýan gel iýeýleseň, öňdäki ýoldaşyň saňa aýtdy, "Ay mene dok" diýse, "Ananarsyňmy?" diýen zadyna. O dok bolmany bir alameti görünmedi. Ol hiç de iýenak. Tabiaten insana açık ýa-da. On dok diýende sen inanmaýan, şon doklukdan alamet görünmedi, hiç de dağıtmadı o ýolda. On bir zenana, bir jawan musulman, ay ýüreg pak bolmaly, sen ýüreg pakligi alameti görünenak. O ýüreg pak bolsa Hudaýy sen ýykar. Bir ýüreg eken Hudaýy ýykyp bilmeýän bolsa, sen namazy ýykyp bilmeýän bolsa, sen hafaz we halal suw sana teşhis berdirmeýän bolsa, o ýüreg näzir arasy bolmaly. Ondan aňyrda hafa ýüreg barmy? Näzir aýtmaly, ýüreg arasy bolmaly. Ýüreg arasy bolsa sen Hudaýy ýykar. Hudaýyň halal haramyny taýlandyrýan, taýlaýan ýüreg bolar musulman dogan. Pes musulman adam Hudaýyň gahary näme dediği mälimde mäsiýetiniň içinde mahfidir. Musulman adam hemişe şundan gorkulu bolup gezmeli. Emme üçlenji Allah'ın mahfi etip koyan zady ijabetin dogan içinde mahfi etipdir musulman dogalla. Hazreti Ma'ruf Kerhi Kuddise sirruh burun ağzı aradamışdyk. Ey musulman dogalla, hatta hacı edile. Oğul gyýdyňyzyň hakyna, jemaatlaň hakyna dili dogaly bolaylyň. Taňry ýalkasyn, Hudaý taňa rahmetsin, Allah senden razy bolsun. Şu musulmanlaryň arasynda ýaýrasyn. Hazreti Ma'ruf Kerhi ağzı aradamışdyk. Kuddise sirruh. Burun bazara çykypdyr. İkinnin aramışdyk. Ýanyna da muritler, sofalary bar. Bir adam eline su alyp, o kadimde gezip ýören adamlara Hudaý üçin sogap diýakydan su paýlap gezýän adamlar barmışdy ýabanna. Onça su paýlap ýören adam aýdypdyr. Her kim men suwumdan iste Allah şondan razy bolsun, Allah şoňa rahmetsin diýipdir. Hazreti Ma'ruf Kerhi ýörtüp barpdyr ewine. Bir käse maňa goý men içek diýipdir. Şon guýan wagtynda bismillah diýakydan içipdir. Ýani näkiläýipdir, "Ey pirimiz sen agdyň arada etdim, arada etdi" diýipdir. Onda näme diýip agdyň açdyň?
Men aradam kabul boljak bolmajak mälimde dipdir. Emme bil adam dili bilen men hakymda günah edenak dipdir. Hudaý şundan razy bolsun, men suwumdan içýän adam şondan Allah razy bolsun diýdi. Hudaý haýsy dogan kabul etjek mälimde dipdir. Şondan senim aradam boldum, şun dogasyna leýin dipdir. Musulman dogollu, şu bir-birimizin hakkında doga edip durmak, kimin dogasy kabul boljak mälimde Allah ejabeti dogaň içinde mahfi etip goýupdyr musulman dogollu. Bir näçe fakat nokte bu mowzuň içine girjek etdim. Ýöne doga barada, kän jawan oglanlar we bir tijareti başladyk. Bir işi başladyk, ýa bir istihdamy bolýar, bir zatly bolýar, men hiç işim uğraganak, doga etýäs, dogalam kabul bolanak diýip kän aýdylýar musulman dogollar. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh aýtýar, bir bende hemmemize piş gelýän zatda. Bir bende bir himmeti minýär, bir doga etýär. Tijaretinden çiriyim, işinden çiriyim. Ohan bir dogasyny eden wagtynda Hudaý Taala olaqan maňa bir fazl etýär. Allah bir benden fiýleýär. Näzire 7 gat asmandan Hudaý Taala gözleýär. Şo benden edip duran dogasy sebep boljak şol Hudaýdan daşalmaklygyna, Hudaýyň dininden daşalmaklygyna, ohan bir dünýäsini ahiretini ýakmaklygyna sebep bolýar. Hudaý Taala şonu sawya dipdir İbn Mesud radıyallahu anh. Käde bir zady görýäňde saňa bir mamule etjek bolýan, bir tijaret etjek bolýan, bir zady aljak bolýan, şo saňa uğrukmasa, ey musulman dogan şonu göwer. Saňa uğrukmaýan bolsa, doga edipdirsiň, kän ýerinde çörüňeşýän, saňa köklenmeýän bolsa şonu göwer. Hudaý Taala şonu sawupdy senden. Şo sen diniňe, dünýäňe zerer beljek bolansaň, Allah senden sawya şonu. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh. Men bir gaw hikayet bilen düşünüp bolýar. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirru Mesnevi Şerif'te bir hikayeti getirýär. Bir adam gadimda jengele idaqadan yılan tutýanmışdy. O yılanı tebabet kısmatda istifade edilýär. Ol meselen şol öz maişetinden sirim on tatýa getirakadanı. On bu adam bir ýüzüňiz gitýär ýatýar. Soňram tutup ine zähmet çekip gelýän wagtynda sebediniň içinde goýýar yılanı. Bir lehze bir yerde imrigenne başka bir oğru gelýär, teýýarjak, näme zähmet çekmek gerekkä, men alyp gitýär. Bu adam bir gece men jengelle geçirdim, zähmet bilen bir yılan tuttum. Indi men bu kesbim etdi, men halal çörügim muň üstünden çykjak etdi. Indi öz zähmeti bilen aýtýar da. Ohan bu adam şeýle oturýar, doga etýär, Hudaýa men şol näzire bolly bizat diýip doga etýär, soňram gaýtýar. Ýolda gelýärke bir yankı öz sevedi asılıp yatı, içinde yılan da yok, zat da yok, kafa açık. Anrak barya onun meşk adam gidenne, ol oğru, men oğurlak kaydan adam ölüp yatıymıştık da. On bir şotada özü, şükre hakra kan dua merdut şot, men ziyan pendaştemo ansut şot. Ey Hudaýa şükür, men otada kän doga etdim, men yılan, men öz beýafidim mi kädip tuttum. O sebedin bir ýerde şykmışdyk. Ol adam alqaytmasa, bu adamın özünü çakıp meni öldürecek da. Şükre hakra kan dua merdut şot, men ziyan pendaştemo ansut şot. Men muňa ziyan mı kädiyetdim, ola men beýafidimmişdik diýipdir. Om Hazreti Mevlana aýtdy, bizlere ders musulman dogalla. Bes duaha kan ziyan estu helak, vez kerem nimişeneved yazdane pak. Bir tofor dogalava sen özüňe ziyan, seni helakete eltjek. Hudaý öz fazly bilen onu senden eşitmeýär. Hudaý onu sen fazly, saňar fazl etýär. Hudaý sen fiýleýär, sen ondan sen dogan kabul etmeýär diýip Hazreti Mevlana şeýle aýtýar musulman dogalla. Emme musulman adamın vazifesi doga etmeli. Evliyalar aýtýar, jawan oglanlar. İlahi ger nahahi dat, nedadi bedat. Hudaýa sen bize berjekkä bolsatyň dileýän zadymyzy, sen Hudaýa maňa berada diýmäni bermertdiň. Heminki Hudaý sen elin galdyrmak, doga da rızk diýär Rasulullah aleyhisselam. Şu rızk bolaqydan saňa doga nesip etýän bolsa, Hudaý saňa berjekdir. Eger bu dünýede sen selahyň bilip bermeýän bolsa, kıyamatda bir adamyň öwüne bir sogaply getiriljek. Bu nagadar hajymyna ýazygyl, nagadar umrymyna ýazygyly. Bu adam aýtjak, men hajy demek, men bu gat umrane demek.
O maňa aýdyljak, sen dünýede doga etdiň, dünýede sana berilmedi öz maslahatiňden sirim. Şularyň hemmesi kıyamatyňa çellim sana ahiretinde sogap bolup sana şu defter amalynda sogap bolup ýazylyp tutdy diýiljek. Om şol adam şu taýda aýtjak, ey Hudaýa, kaşki men dünýede eden dogalamyň hiç gaýdy kabul bolmadyk bolsa da, men bizre sogapla men öwümden çykjak bolsa diýip şol adam öwünde sogap gören wagtynda şeýle aýtjak. Biziň wezifemiz doga etmek, musulman dogallar. Resulullah aleyhisselam etdiýär, ýönüşini bellemeli. Bir topar jawan oglanly we ey doga da etdiýär, dogamyz da kabul bolanak. Resulullah aleyhisselam aýtdyr, siziň dogaňyz kabul bolar. Yani ya dünýede berler, dünýede berilmese ahiretde sogabyň bolup berler. Emma ma lam yaqul da'awtu falam yustajab li. Madami ki men ay doga etdim, dogam da kabul bolanak diýmesen, sen ya dünýede ya ahiretde bapaýyň. Emma şikef aýtdyň dämi? Ahiretde tapaýyň ýok, dünýede de berilmeýär dipdir. Resulullah aleyhisselam da'awtu falam yustajab li. Ay doga etdim, dogalym da kabul bolanak diýdiň, şo dogaňdan sen hem bir dünýeden galdyň, hem o dünýede sogabyndan. Musulman adamın pes vazifesi doga etip durmaklyk. Her zatda Hudaý Taala mahfi et goýan zady ejabetini dogaň içinde. Hazreti Musa ala nebiyina aleyhissalatu vesselam Hudaýa men tonýan ipdir. Her zady senden dileýän, kişlik zatlarda dileýän, ulaqan zatlarda dileýän, kän doga etýän tonýan ipdir. Hudaý Taala aýtdyr, ey Musa, aýaň etegindäki çöpü de menden dile, 7 gat asmandaky cennet alany da menden dile. Meni Hudaý nagat benden menden dileti men gawar ýanipdir. Musulmanyň wezifesi doga etmek. Ol dige kabul bolmagy, bolmasızlygy ol Hudaý Taala on haýryn bilýär. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah bilýär, siz bilmeýäňiz diýär Hudaý Taala. Ejabeti dogaň içinde Allah bukturup goýupdyr. Emma ahirki musulman dogallar. 4 zady Allah 4 zadyň içinde bukturup goýdy. 4-lensi Hudaý öz dostlaryny, ewliyalaryny, bendeleriniň içinde mahfi etip goýdy. Haýsy bir adam Hudaýyň dostlygyny gören adam onu bilmese de Allah şonu mahfi etip goýupdyr da musulman dogallar. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi mollalaryna howuzyň kenarynda hüjreň haýatyna oturup ders berip duranmyşdyk musulman dogallar. Ohan bir tapdırmayan bir kitabı Şam'dan bir kitap getirip Hazreti Mevlana'nın eline düşüptür. Ohan bir şu vakti öz piri Hazreti Şems-i Tebrizi bilen aşina bolmadık vaktimiştik. Şems-i Tebrizi hayyata giyir qaydıptır hücren. Hazreti Mevlana da ders verip duran bolmaly mollalarına. Eline bir kitap ba el-Meqal. El-Meqal idi zahiri ulumlar aýdyp olara qala falan ilm moratda hadis moratda mollalarına şonu aýdyp duran bolmaly. Hazreti Şems-i Tebrizi Mevlana'ga aýdypdyr. Mollalarına ders berip duran 40-50 däne molla. Näme öwretýäň, näme etýäň diýipdir. Hazreti Mevlana aýdypdyr. Maňa el-Meqal diýäle, siz bilmersiňiz onu diýipdir. Maňa el-Meqal diýäle, ulamalyň arasynda näkidat, muny sen bilmersiň diýipdir. Hazreti Şems-i Tebrizi gelakadan eline kitabyny alyp howuzyň içine oklap göberipdir. Ohm ýanyňky mollalary Hazreti Mevlana'nın özi, ey bu kitaby biz baryp Şamdan getirdik, muň başga nusgasy ýok, bu tapdyrylmayan kitap, muňa suw degse joherler hatlary bozular muň. Näme etdiň sen diýipdir. Hazreti Şems-i Tebrizi aýaklaryny çermep howuzyň içine girip ýanky kitaby çykarpdyr. Öl bolup duran kitaby çykarakydany üstüne bir wurupdyr. Öl kitapdan tozan çykypdyr. O Hazreti Mevlana ýanyňky şagirdleri näme etdiň, binäme boldy diýipdir. Onda Hazreti Şems-i Tebrizi aýdypdyr, maňa el-Meqal diýerler, muny siz bilmersiňiz diýipdir. Ol el-Meqal siz bilmersiňiz diýipdi. Bir de el-Meqal diýerler, Hudaýyň dostlarynyň ýagdaýy siz bilmersiňiz diýipdir. Öl bolup duran suwdan tozan çykartdyr da. Hudaý Taala öz ewliyalaryny, dostlaryny bendeleriniň arasynda mahfi etip goýýar. Om sen öwüňden çykýan adam her kim bolsun sataşanyň hyzyr bil, her giýjän gadyr bilýärmi köneli. Her bir bendäni ihtiram etmek, syýlyk etmek näme diýip Hudaýyň dosty şeýer bolamasyn. Many Rasulullah aleyhissalamdan öwrenýliň de musulman dogallar. Aleyhi afdalus salati vesselam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir gün namaza çykypdyr. Her bir adam syýlamaly. Rasulullah aleyhissalam hatta bir zinana
Bir ulaqon ýaşyl zenana da bolsa, şoňa kenara çekip ýanyna oturup şoň näme gurrun ba bolsa kulak atýamyşdyk, ehtiram goýamyşdyk. Bir gün Resulullah aleyhisselam namaza çykýar. Namaza barýan wagtynda bir 7-8 ýany oglanjyk Ensari oglanlar, Medine oglanjyklar Resulullah aleyhisselamyň daşyny alypdyrlar musulman dogallar. Oğlum bular Resulullah aleyhisselamı qazap seni gövermeye, sen bizim esirimiz boldun. Sen Hasan Hüseyin'i arkaňa alýan bolmaly. Biz oglanjyklarda arkaňa alyp Resulullah aleyhisselamyň daşyny alýarlar. Peygamberimizde namaza var ya. Oğlum Resulullah aleyhisselamyň da bir ahlagy barmyşdyk. Bir oglanjyk bu gadry haya etýär, bu gadry ehtiram goýýar. Bir oglanjyk Resulullah aleyhisselamyň elinden tutsa, gelbärik saňa bir zat kökedeýin diýse, şoňa eliň çekda diýmäni haya etýärmişdi. Şol oglanjyk özi elini göbermese Resulullah aleyhisselam aýlap ýörmeller. Oğlum bulara Resulullah aleyhisselam men aýrylyň ýollan diýip başarmandyr. Bu oglanlar nowbaty gerçini alyp duran wagtynda Hazreti Bilal gelýär. Giýje galdyr Resulullah aleyhisselam diýip. Oğlum görýär oglanjyklar Peygamberimiz taklapdy. Hey gaşyň kenaryndan Resulullah aleyhisselamyň ýanyndan aýrylyň diýende Resulullah aleyhisselam degmedi ýa. Zat diýme diýip nowbaty ýanky oglanlary mindirýär Resulullah aleyhisselam. Oğlum indi men gidaýynmy diýende ola da oglanna ewnnäki Resulullah aleyhisselam digini ol ehtiram goýmaly haleti bilenak gelip ýören oýnap ýören oglan. Yo häzir de göwerjekkä diýär. Resulullah aleyhisselam Hazreti Bilal'a aýtdy: "Ey Bilal, şulardan men halas etsene" diýär. "Men bir ýol bilen şulardan azat et" diýär. "Bula men baglap durla." Hazreti Bilal näme deýin ya Resulullah? "Öýe gir, öýde bir zat bolsa Allahyň geldi." Hazreti Bilal gitdi, öýün gözdiýär Resulullah aleyhisselamyň mübarek öýünde 8 ýany hoz barmyşdyk. Şu 8 hoz alyp gelýär. Am Resulullah aleyhisselamyň mübarek ellerine berýär. Resulullah aleyhisselam oglanjyklara kökedýär. "Indi men şulaň beraberine azat etjekmin, men göwerjekmin, gidaýynmy" diýär. Ol oglanjykly elläki hozy gözleýärler, Resulullah aleyhisselam da gözleýärler, alaqadan bolýar indi gida diýärler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gülüpdir, ýyljarypdyr. Hazreti Bilal'a aýdypdyr: "Rahimallahu ahi Yusuf. Allah men doganym Yusufa rahmetsin" diýipdir. Onu bir azajyk pulun beraberinde satyp göberdiler. On gadryny bilmediler. Meni Resulullah'ın 8 ýany hozyň beraberinde satdylar diýipdir. Yani bir 8 ýany hozyň beraberinde meni satylym diýipdir. Her zamanyda Peygamberimiziň gadryny bilmeýän adam eýni şu oglanjykly ýaly Resulullah aleyhisselamyň gadryny bilmeýän adamlar da. Ola bir azajyk zadyň üstüne, azajyk dünýäň üstüne, azajyk haýhywatyň üstüne Resulullah aleyhisselam satýan adamlar da şolar. Ya Hazreti Yusuf satan adamlar gadryny bilmeýän satdylar däme? Biziň içimizde de Yusuflar bar. Sen ömrüň ey jaban oglan, sen Yusufyň. Hazreti Yusuf wagt ogullar satypdyr, gadryny bilmeýändir diýäsmi? Sen ömrüň bihude geçirdiň, sen öz Yusufyň satypdyňda. Sen ýaşlygyny sen gadryny bilmeseň, sen öz Yusufyň satypdyňda musulman dogan. Sen öz paklygyny, arasylygyny bilmeseň, gadryny imanna ýaşamaklyk arzyşyny bilmeseň, sen de Yusufyň satypdyňda. Ey musulman dogan. Oğlum Resulullah aleyhisselam şu taada aýtdy: "Hudaý men doganym Yusufa rahmetsin, ona az pula satdylar. Mende bir 8 ýany hozyň beraberinde satdylar" diýe. Oğlum şu wagtda Hazreti Bilal radıyallahu anh Resulullah aleyhisselamın mübarek ayaklarına düşüp Resulullah aleyhisselamın ayaklarından oğşaptır. Ya Resulullah sen kadrın, sen erzeşin Allah'ın yanına olakon ya Resulullah. Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Huday bilyada kimde koymalı onu risaletin deyip Hazreti Bilal ayaklarından oğşaptır. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın. Ey Müslüman doğullu. Her zamanıda yaşayat Resulullah aleyhisselamın sünnetinden daş düşýän bolsak ey jaban oglan, ey neşe oglanjykly gadryny bilmeýär, biz de Peygamberimiziň gadryny bilmeýärse. Emma Hazreti Bilal ayaklarından oğşaýar. Emma ahirki gurrun inşallah şu bilen gurrun tamam etjek. Hazreti Bilal radıyallahu anh Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın azançysy bolansaň Hazreti Bilal ewurlik gelýär-de. Resulullah aleyhisselam dünýeden geçýänçe Hazreti Bilal azan çekip gelýär. Emma Resulullah aleyhisselam dünýeden geçenden soňra Hazreti Bilal indi men azan çekjekkä Peygamberimizden soňram diýip Şam ýurduna gitýär musulman dogalla. Ohan bir Şam'a giden wagtynda näçe ýyllar üstünden geçýär.
Bir gün Resulullah aleyhisselam Hazreti Bilal'ın dişine giriptir. Radıyallahu anh. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal'ın dişine girip Resulullah aleyhisselam ayttir. Ma hadihil ceffeh ya Bilal. Ey Bilal. Bisen daş düşmen näme? Bisen gatylyň näme? Bisen bizden uzak durmaň näme? Ey Bilal dipdir. Ama ana laka en tezurani ya Bilal. Ey Bilal sen mezenden bolmadym men ziyaretime gelmek dipdir Resulullah aleyhisselam. Ey Bilal bisen daş düşmen näme? Sen mezenden bolmadym men ziyaretime gelmek dipdir. Resulullah aleyhisselam diýişine giren Hazreti Bilal erti bilen gorkup titrep durýar. Basym aýaglagyň zadyny teýýarlaýa gün Medine garşyn urýar. Gelişinde Resulullah aleyhisselamyň mübarek kabrynyň ýanyna barýar. Göz ýaş etýär, ağlaýar. Ol dewrallah Resulullah aleyhisselamyň azançysy bolup gelen Hazreti Bilal Resulullah aleyhisselamyň mübarek rawdasynyň ýanyna durup ağlamany durýar. Hazreti Hasan Husayn ýanyna gelýär. Hasan Husayny kucaklamany durýar. Ey sizden Resulullah'ın ýiti gelýär dedi. Hazreti Hasan Husayny kucaklap, bular oğşap, ağlamany durýar Hazreti Bilal. Oham Hazreti Hasan Husayn aýtdy: "Ey Bilal, gadimlar bize ýatla da, bize bir azan aýtdy ver da Resulullah aleyhisselamyň zamanyny ýaly azanny." Hazreti Bilal ol Peygamberimiziň zamanyny çekýän wagtyny menaraň üstüne çykýar, azan çekmäni durýar. O menara çıkan wagtynda Resulullah aleyhisselam ýada düşýär. Resulullah aleyhisselamyň öz balygy ýada düşýär. Hazreti Bilal Allahu Ekber, Allahu Ekber diye Medine sandırıyor. Medine-i Munevvere sandırıyor. Ol Hazreti Bilal ki asr-ı nübüvvette Resulullah aleyhisselamın azançısı olup Resulullah'a azan çekýän Bilal gözüne Resulullah aleyhisselam görünüyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye Medine sandırıyor. Hıyabana çıkıyor, zinanalı, adamlı, oğlullu. Ebu Ayta Resulullah, hey Resulullah geldi mi? Resulullah aleyhisselam uğurlu mu yüzüne deyip adamla daşarik sıkıptır. Ağla şakadanı. Hazreti Bilal yüzüne itiye, eşhedü en la ilahe illallah diye, zinanı erkadım yok Medine'de himmet ağlaşmanı duruyor da. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip başarmaya. Resulullah aleyhisselam yadına düşüyor. Resulullah aleyhisselamın asrı yadına düşüyor. O Peygamberimizin ba devralları yadına düşüyor. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah'ın aydıp başarman ağlap etek düşüyor. Şondan uğraya Şam'a karşıyın. Ahırkı azanı şotada Medine-i Munevvere'de gelip azanı çekiyor. Emme azan ahırına yetirip başarmıyor Hazreti Bilal radıyallahu anh. Yolla bariyaka emiri izliye. Ohum şovilerine sonra dünyadan geçiyor Müslüman doğallah. Şol Hazreti Bilal Resulullah aleyhisselamın kadrını bilip ya Resulullah oğlullah sen kadrını bilmesi biz bilyet deyip ayağından düşakadanı Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın ayaklarından oğşaptır. Pes Hudaý Taala Müslüman doğallah dört zadın içinde bukturup koyuptur. Biri Allah öz raziçylygyny taatinin içinde koyuptur. Müslüman adam gişik olaqan nimelle onu yüzünde gezmeli. Hudaý nämede razi boljak senden ma'lumda. İkincisi Allah öz qaharını, gazabyny mäsiýetiň içinde koyuptur. Yani günä gişi olaqan nimelle adam ondan gaçmaly. Üçüncisi Allah icabeti sen bir zady Hudaýdan isleseň doga et. Dogaň içinde koyuptur Hudaý bermäni. Ve ahirkisi Allah öz ewliyalaryny bendelerinin arasında bokturup koyuptur. Resulullah aleyhisselam hatta oğlancıkları da ihtiram koyamıştı. Bizim vazifemiz her sataşanın hızır bil, her giyeceğin kadir bil. Müslümanlara ihtiram koymak näme? Hudaýyň dostu şovir bolamasın dip. Hudaý tebarek ve taala aydan eşdellerden kabul edip Hudaý taala hemmemize iki dünyada saadet bersin inşallah. Hudaý taala dostlarynyň hormatyna rahmetli ýagylary ýagdyrsyn. Hudaý tebarek ve taala oğlan bolmaýanly doga etipdirle olara bir salih ewlatlary bersin. Allah kesiplerinizi halal bereketli etsin inşallah. Hudaý her bir musulmanyň öýünden ewliýalar döretsin inşallah. Merilden hakkında, ýagynyň hakkında doga etip
Aydallava inşallah ötellen ruhu şat bolur ýaly eçerde daşarda kulak asalla hemmesiniň merhumlarynyň hakynda bir elhem üç kul huvallahu okyp başga da salavat şerifle gelipdirler. Resulullah aleyhisselamyň mübarek ruhuna we tamam şu ötellen merhum bolanlaryň ruhlaryna bagyşlap ostatla dua eder. Bir elhem üç kul huvallahu okyberin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.